Magtym pragy. Başı gerekdir. Ataşkan, aňly bolsa her yerden, akly känlen kesen başı gerekdir. İl halk üçin ataşkan bir merdin ýanyna köňlüniň hoşy gerekdir. Mert olur ki, bolsa köňlü rahimli, göwresi giň gerek, özi pähimli, giň yerde garga dey, bolsun vehimli, yerine hünäri, işi gerekdir. Gaplan kimin, arlap girse meydana, tilki kimin, badı vursa her yana, duranna gayedek, durup merdana, alar yerden at salışı gerektir. Yigidin hayali bolsa serinne, çıkar bir gün çöküp kalmaz garınna, hile hemir, batırlıktır yerinne, onu başarmaga kişi gerektir. At gerek kaçarga, kovsa yeterge, yoğunu gorkudorga, tirik tutarga, meydana sanıgsız köpüş bitirge, 20-30'ly ýaşy gerektir. Bürüt kuştek, ganat kakıp tügüllen, muhannesler geçer, jannan, oğullan, gurtda kirip, goyun kimin dağıllan, er yigidin mert yollaşy gerektir. Magtym oli, goç yigitler çapılıp, gök damardan gırmız ganlar sepilip, at salanna, doňuz kimin topulup, ayy kimin asılışy gerek.